Qazaqstanda belli bir derecede milli pul birligi tenganing hümmetinin pesa gaçmagy netijesinde dören krizis we sebitin beýleki ýurtlaryndaky bu ugurdaky tendensiýalar gönümel Hytaýdaky maliýe çökünligi bilen baglanşdyrylýar. Merkezi Aziýa sebitindäki ykdysady krizisten bäri ýagdaýlar bir näme gowlaşan ýaly bolup görünse-de bu regionyň ýurtlarynyň Hytaýdaky ýagdaýlara näme derejede baglydygyny görkezdi. Bugünkü söhbetimizde biz Merkezi Aziýada soňky döwür emele gelen ykdysady ýagdaýlar we onuň sebäplerini, Rus ykdysadyýetynyň ýüzbeýiz bolup duran problemalarynyň sebäpte ýetirýän täsiri, nebtiň bahasynyň peselmegini we bularyň geljekki mümkin netijelerini aralyp görüň eder. Meclis hatly ýürüýte gepleşigimize hoş geldiňiz. Programany Azatlyk Radiosynyň Pragadaky studiýasyndan men Muhammed Tahir alyp barýan. Meclisin bugünkü mehmanlary Glasgow Üniversitetindäki Merkezi Aziýa bölüminiň başlygy Dr. Luka Ančisti, The Convoy neşriniň baş redaktorynyň orunmasary we Merkezi Aziýa ykdysadyýety boýunça ekspert Paulo Cervello we Azatlyk Radiosynyň Merkezi Aziýa boýunça makalar çap edýän Kışlak Owazy bölüminiň redaktory Bruce Panerdaglar. Gaderli mehmanlar, gepleşigimize hoş geldiňiz. Paulo, gelin söhbetimize sizden başlaýyn. Merkezi Aziýa sebitindäki maliýe krizisi bilen Hytaýdaky ýagdaýlaryň arasında nähili ara baglanşyk bar? Well, the issue is that China has experienced economic decision. Hytaý özüniň içerki maliýe bazarını gözüňünde tutup özüniň milli pul birliginiň dollary wara bolan gatnaşygyny we beýleki ykdysady mehanizmlerini öz içine alýan kararlary kabul etdi. Bular Hytaýyň içerki bazaryna gönüktirilen bolsa-da Pekin dürli haritlaryň esasy importörlörüniň biri bolupdyr. Sol haritlaryň aglabasynyň bahalary hem häzir dünýä bazarynda pes bolmagyna galýar. Başga bir tarapdan Merkezi Aziýa ýurtlary, hususan da Gazaqstan haritlary eksport edýärler. Netijede Hytaýdaky soňky maliýe ýagdaýlary Gazaqstana uly täsirini ýetirdi. Emma meniň pikirimçe Gazak teňgesiniň devalüasiýasy Hytaýdaky ýagdaýlar bilen az ilteşigi bar. Sebäbi Gazak teňgesi eýem Rus rublyna görä-de öz hümmetini gaçyrypdy. Netijede teňgäniň devalüasiýasy regiondaky ýagdaýlar we eksport teristleriniň pes bahalary bilen häsiýetlendirildi. And also the low commodity prices as well. Dr. Luka, siz bu barada näme aýdyp bilersiňiz? Siz nähili ara baglanşyk görýäňiz? Well, there are two sides of the situation here. On the one hand, you have, and I mostly speak about... Bu meselenin iki tarapy bar. İlki bilene men aglaba Türkmenistanyň we Gazaqstanyň ýagdaýlary barada durup geçesim gelýär. Bu iki ýurdun ykdysady modeli soňky 25 ýylyň içinde hiç ýyl özgermedi. Hem Gazaqstanda hem Türkmenistanda entek Sowet döwründe ornaşdyrylan şol bir ykdysady guruluş saklanyp galýar. Ýagny bu ýurtlar aglaba neftin we gazyň eksportynyň hasabyny gün görýärler. Netijede energiýa terişdeleriniň bahalary pese gaçanyna bu ýurtlar üçin helakçylyk diýip atlandyryp boljak ýagdaýlar emele gelýär. Meseleniň ikinji tarapyna geçsek, energiýa terişdeleriniň eksportyna bagly bir ýurt bu terişdeler satyn alýan tarapa hem garaşly bolup durýar. Gazaqstanyň we Türkmenistanyň energiýa terişdeleriniň esas hyrydarlary hem Russiýa bilen Hytaý. Türkmenistan barada aýdylanyny ol doly 100% Hytaýa bagly ise hem ýalňyşmaz. Gepin gerdişine görä belläp geçsek, häzir Russiýa bilen Hytaýyň öz ykdysady ýagdaýlary hem çökkünligi turady. Garaz, haçanly esas satyn alyjylaryň maliýe ýagdaýy erbetleşenini bir eksport edici ýurtlara hem has uly kynçylyklar döredýär. Gazaqstan häzir çenli biz juda globallaşan bir ykdysadyýet diýip gelýärdi, emma görnüşi ýaly olaryň ykdysady modeli şowsuzlygy uçurady. Aslana neftin we gazyň bahalaryna juda garaşly. Bilşimiz ýaly häzir neftin bahasy her barrel üçin $40-50 aralygynda bolmagyna galýar. Bu ýagdaýlarda Merkezi Aziýanyň awtoritar döwletler üçin juda açylşyrymly we agyr maliýe kynçylyklary garaşýar. Economic trouble for the economic authoritarian middle of Central Asia. Paula, Dr. Luka, sizin sözleriňizden çen tutulsa onda Merkezi Aziýa döwletlerindäki maliýe kynçylyklary we milli pul birlikleriniň hümmetiniň peselmegi esasan eksport edilýän çyg mal haritlarynyň nyrklary bilen baglanşykly bolup görünýär.
Şeýlelikde indik sorama geçmezden ozal men käbir sanlara dikkatyňy çekmekçi. Hytaý Gazagystanyň esasy söwda hyzmatdaşlygy bolup, Gazak eksportunyň 21% Hytaýa gidýär. Bu haritlaryň 59%-na golaýy hem Hytaýa aktarylýan nebitden ibarat, ýagny çyğmal bolup durýar. Häzirki gün teňäniň bahasy belli bir derejede durnukly bolup görünse-de nebitin arzanlamagy dowam etýär. Bu ýagdaýlarda gelecekde nämelere garaşyp bolar? Yeah, look, I don't have a particular positive outlook for the economy for the region at this stage. Suratlandıran ýagdaýlaryňyzda men region üçin nähildir bir oňaýly özgörüşi çaklap bilmeýärin. Energiýa ferişdeleri ardanlady. Gurrungyny diýen ýurtlarymyzyň ykdysady guruluşy hem hiç hili özgördürmedi. Gazagystanyň ykdysadyýetynyň uly bölegi energiýa resurslarynyň gelýän girdejilere bagly. Türkmenistanyň bu urdaky paýy hem has ýokary. Häzir bu ýurtlar öz energiýa resurslaryny mundan bir aý bolarky bahalarynyň ýartyna satýarlar. Ekspertleriň köpüsi nebitin bahasynyň ýene-de uzak wagtlap pes bolmagyny galjagyny saklaýarlar. Şunlukda meniň sebitiň ykdysadyýetynyň geljegi barada juda oňaýsyz garaýşlarym bar. Bärde ýene-de bir belläp geçmeli ýagdaý bar. Energiýa resurslarynyň bahalarynyň pese gaçmagy bilen Merkezi Aziýa sebitiniň döwletlerine eýem onlarça ýylyň dowamyny ornaşan korrupsiýa, paraxorluk hem ýok bolup gider. Bu da gurrungyny diýen ýurtlarymyzyň ýolbaşçylary üçin agyr netijeler döreder. Established and developed in 25 years is going to an end, which is a problematic issue for the leaders. Egerde Türkmenistan bilen Hytaýyň arasyndaky söwda gatnaşyklary baradaky sanlary gözaýlasak, onda Türkmen eksportunyň 68% golaýynyň Hytaýa gidýändigini görýäris. Merkezi Aziýa ýurtlarynyň eksportunda Hytaýyň şeýle uly paýynyň bolmagy sebitiň ýurtlaryna nähili täsir edýär. Burus, siz näme diýersiňiz? Well, I mean, we're just kind of getting into it. It's only been a few months. Bilýänmi? Bu ýagdaýlar ýaňy özgörüp başlady. Deňisli ýurtlarym görjek çärelerini inni ketgitlep başlarlar. Muňa Gazagystanyň gowy mysal getirse bolar. Geçen hepde Astana ýurdun budjetine täzeden garamagy gülüňini tutýanyny ma'lum etdi. Bu bir ýylyň içinde eýem 3-nji gedek göze çykýan ýagdaýdyr. Mundan meýlek sebitiň ýurtlary maliýe ferişdelerini goýbermek meselesine juda seretaplyk bilen çemeleşdirler gerek. Mysal üçin täzek prezidenti mundan owal aýlyk haklaryny, pensiýalary artdyrjakdygyny söz berdi. Emma bugünkü gün ol dören ykdysady ýagdaýlar sebäpli bularyň hiç biriniň amala aşmajakdygyny ma'lum etdi. Regionyň beýleki ýurtlarym alınıp barylýan iri proýektlerini togtutup başladylar. Feredin bular diňe bir näçe aýyň dowamynda bolup geçen zatlar. Lukanyň aýdyşaly bu çökgünlüň has uzak ýyllara hem çekmegi mümkin. Munyň netijeleri barada aýdylanna gelin ýene Gazagystany mysal hökümden alyp göräýeliň. Gazagystan özüniň Kaşagan ýatagynyň nebitiň bahasynyň $80-90 aralygynda bolan ýagdaýyna özüni ödäp biljekdigini aýdypdy. Hakykatyn hatyrasyna aýtmaly bolsa, nebitiň bahasy entek-entekler iň azyndan öňüňdäki 10 ýylyň dowamynda bu derejä ýetmez. Bu hem uly bir mesele. Başga bir tarapdan Gazaklar eýem dowamly ösüşe, bolçulugy öwrenşdiler. Gazagystanylar muňa Eldorado misalyna garadylar. Olar bu bol elinçiliğin hiç soňlanmajakdygyny çakladylar. Adamlar çok günlüğün kıyınçılıklarını inni duyup başladılar. Bir näçe ay, ýyl mundan soň Gazagystanyň ykdysadyety düýpden başga ýagdaýda bolar. Bu diňe Gazagystan bilen çäklenmän, sebitiň beýleki ýurtlaryna da degişli. Hökümetleriň biz muny eders, biz onu amala aşyrars baradaky wadalarynyň ählisine palta urlar. Mundan beýlek regionyň hökümetleriniň esasy aradasy adamlaryň bu ýagdaýlara bildirjek reaksiýalar bilen baglanyşykly bolar. And how the people are going to react to this is going to be a huge question for the governments in the region. Burus gaty gyzykly meseleni gozgadyňyz. Türkmenistan barada aýdylanda ol şu ýylyň dowamynda azyndan 3-4 sany iri proýektleri durmuşa geçirip başlady. Olaryň biri Aziýa oýunlary üçin niýetlenen $5-6 milliard sport kompleksleri, ýene biri bolsa uly türkmen sporty. Meniň pikirimçe ýa-da Türkmenistan gelýän krizisi görüp bilmedi ýa-da aýagyny ýorganyna görä uzatmady. Umuman Merkezi Aziýany gözüňde tutup aýdanymyzda sebit Hytaýdaky krizisi öňünden görüp bilmedimi? Paulo, siz jogap berýäňiz. Well, yeah, I mean, especially the Central Asians were not expecting... Owa Merkezi Aziýa häzirki bar bolan hiç bir krizisi öňünden çaklap bilmedi. Bir ýutyň ýanky getiren iki proýektler baradaky mysallary hem muňa saýatdyk edýär. Başga bir tarapdan Luka haritlaryň narhlarynyň ardanlamagyny hem agdap geçdi.
Bu ýagdaýlardan soň Gazagystan tygsytlaýyş çäreleri baradaky mümkinçilikleri maslahat edip başlady. Emma bu dogry ugurmyka? Eger ykdysady guruluş doly özgerdilmese, tygsytlaýyş çäreleriniň nähildir bir netije berjekdigini çaklamak kyn. Prosperity seems to be a weak patch for your problems. Can I add something? I don't think that they didn't expect the crisis. Menin goşjak zatlarym bar. Menin pikirimçe Merkez Aziýa ýurtlary krizise garaşmadylar diýmek ýalňyş bolar. Men olaryň käbir ýagdaýlar gözden düşürenligini çaklaýaryn. Gazagystanyň mysalyny aýtsak, Astana şu ýylyň başyndan bäri dürli maglumatlar çap etdi. Bir tarapdan ötüş barada çykyş edilen bolsa, başga bir tarapdan tygsytlaýyş çäreleriniň geçirilmeligini ýytaldy. Bu olaryň aldyrangy ýagdaýa düşenligini açyk görkezdi. Olar gelýän krizisi gördüler, emma muňa nähil garşy durmalygyny bilmediler. Şol wagtda Türkmenistanyň şu ýylyň başynda ýylata berilýän subsidiýalar ýatyrmagynyň aýratyn simbolik käýfiýeti bardy. Aşgabat muny etmek bilen mut hyzmatlary baradaky arzu hyýarlardan el çekäýin diýjek bolan bolmaga çemeli. Soňundan Aşgabatyň soňky 6 aýdaky alyp baran daşar syýasaty hem gazykly. Dogrusu Türkmenistanyň bar daşar syýasaty diňe beýanatlar bilen çäklenip iş ýüzüne berja edilýän zat juda az bolýar. Her niçikde bolsa Prezident Berdimuhammedow daşary ýurtlara sapar edip, ýurdun ykdysadyýetini diversifikasiýalaşdyrmak ugruna tagalla edýän kişi bolup görünjek boldy. Garaz jemläp aýtsak, energiýa resurslaryna baý bu ýurtlar golaýlap gelýän çökgünligi öňünden aňdylar. Emma oňa garşy durmak üçin nähildir bir netijeli çäre tapmak başarmadylar. So the awareness that things were going great, but the measures to respond to that were simply disorganized. Meclisin bu yerinde keçi bir ara kesme berip Xitayň milli puly yuanyň pese gaçmagy we onuň Merkez Aziýa ykdysadyýetlerine ýetiren täsirleri baradaky söhbetimizi dowam etdireriz. Bizden aýrylmaň. Azatlyk radiosynyň Azatlyk TV bölümi indi YouTube internet saytynda hem işläp başlady. Sahypamyzyň sallasy youtube.com/azatlyk online. Azatlyk TV'nin YouTube'daky sahypasynda Türkmenistanlylaryň, dünýä türkmenleriniň durmuşy bilen bagly resmi metodda görkezilmeýän gyzykly we täsirli video ýazgylary, sesli şekilleri görüpdilersiňiz. Şeýlede Azatlyk TV'de tegelik stol söhbetdeşliklerini milli we dünýä medeniýeti bilen bagly taýýarlanan materiallary hem tomoşa edip bilersiňiz. Ýatlaýar, bizi YouTube saytynda gözlek bölümine Azatlyk TV sözleri girizip tapyp bilersiňiz. Azatlyk TV tomoşaçy, gollawçy bolmagy çağırýar. Bizi izlerler, bize ýazalyn. Azatlyk TV. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň internet saýty size mobil telefonlaryňyz arkaly hem el ýeterlidir. Mobil sahypamyzyň adresi azathaber.mobi. Bu sahypamyz size Azatlyk radiosynyň web saýtyndaky täzelikler, Türkmenistan halkara ýöriýeti gepleşikler we multimedia bölümlerinde ýerleşdirilen maglumatlar bilen tanışmaga doly mümkinçilik berýär. Şeýlede efirde gidip duran gepleşikleri de mobil telefonlaryňyz arkaly dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň mobil sahypasynyň adresi azathaber.mobi. Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini mobil telefonlaryňyzda hem dinleň. Meclisin gadirli dinleyijileri we mehmanlary söhbetimize täzeden hoş geldiňiz. Glasgow Üniversitetining Merkez Aziýa boýunça bölüminiň ýolbaşçysy Dr. Luka. Bilişimiz ýaly eýýam ençe aýdan bäri Orsiýetiň rubly hem hümmetlenmegini dowam etýär. Bu hem esasan günbatyryň girizden sanksiýalarynyň netijesidir. Şol bir wagtda rubl Xitayň ýuanyna görä has köp hümmetlense de rublyň ýagdaýy bilen deňeşdirilende ýuanyň pese gaçmagy Merkez Aziýa ýurtlaryna has köp yaramaz täsirini ýetirdi. Biz Merkez Aziýada Orsiýetiň uly täsiri bar diýip bilýärdik. Soňky ykdysady özgerçikliklere şu nukda nazardan seredende nähil netije çykaryp bolar? Well, I think that this is probably the worst possible scenario for Central Asia,
Because last Menin pikirimçe häzir Merkez Aziýa ykdysadyýat bawatyny iň yaramaz günlerini başdan geçirýär. Geçen ýyl rubl hümmet sözlerini bu elbetde Gazagystana we Türkmenistana täsir ýetirdi, emma munyň oňaýsyz netijeler has köp Täjikistana, Özbegistana we Kyrgyzstana duýuldy. Bilşimiz ýaly Russiýada köp sanly Merkez Aziýaly migrant işleýär. Russiýadaky ykdysady we maliýe krizisi sebäpli şol migrantlar öýlerine olarkular ýaly pul feriştelerini iýerip bilmediler. Munyň netijesinde gurrunly diýen ýurtlaryň ykdysadyýatyna hem yaramaz täsir etdi. Eksport harytlarynyň bahalarynyň arzanlamagy bilen Russiýada degişlilikde az migrantlar bolan ýurtlar hem kösenip başladylar. Men bu ýagdaýlaryň biri beýlekine görä has yaramaz diýip biljekler. Olaryň ikisiniň de oňaýsyz netijeleri boldy. Iň gynançly bularyň ikisiniň hem şol wagtda ýüze çykmagdyr. Russiýanyň maliýe çökgünligi häzir gitdigiçe yaramazlaşýar. Hytaýdaky bolýan ýagdaýlar häzir Merkez Aziýanyň maliýe ýagdaýyna täsir edýär. Emma ýene de 6 aýdan Hytaý krizisi sebäpli ýurtlarynyň ykdysadyýatyny çökerip başlar. Pekinin regionuna köp sanly sermaýasy, guruluşyk proýektleri bar. Egerde Hytaýyň ykdysadyýaty yaramazlaşmagyny dowam etse, Pekinin regional barýan proýektlerine täzeden göz aýlamagy mümkin. Men bu ýerde höküm okaýany bolup eşdilmek islämok. Emma Merkez Aziýa ýurtlaryna dogurdan hem agyr günler garaşýar. I don't want to sound like the voice of doom here, but my prospects aren't great for Central Asia. Söhbetimizin şu ýerinde men ýene käbir sanlary dikkatiňize ýetirmekçi. Bulardan hem görnüş ýaly Merkez Aziýa bilen söwda babatynda Pekin Moskwadan has öňde barýar. Gazagystanyň umumy eksporty barada aýdylanda Hytaýyň paýy 21%, Moskwanyň bolsa 9% deň. Özbegistanyň eksporty barada aýdylanda onuň 28-i Hytaýa, 19-y hem Orsiýete degişli. Türkmenistanyň eksportynyň 68% Hytaýa gidýär. Men bu sanlaryň 2014 we 2013-nji ýyllara degişlidigini belläsim gelýär. Emma umumy tendensiýa nazara alynanda men şundan bäri bu görkezjiniň artmasa kemelin däldigini hasap edýär. Hytaýyň ykdysady ýagdaýyny milli pulunyň bolsa häzirki ýaly oýnap durmagyny gözüňde tutup aýdanmyzda bu ýagdaý Merkez Aziýa döwletleriniň rejimleriniň durnuklulygyna nähili täsirini ýetirip biler. Well, I've been following Moscow Turkmenistan, so my observation would be sort of focusing on that. Men esasan Türkmenistanyň ýagdaýlary ýerleýär. Emma bu ýurdun misaly regionyň beýleki ýurtlarynyň ýagdaýlary hem şöklenip biler. Sizin yankı getiren sanlaryňyzdan hem görnüşýär, Aşgabat Hytaýa ýokary derejede bagly bolmagyna galýar. 2014-nji ýyldan bäri bu garaşlylyk has hem ýokarlandy. Uzak möhletde munyň 100% ýetmegine hem garaşyp bolar. Dependency in the longer term on China's purchases. Howa soňnama? You don't want to be dependent on one single. Birinciden sen yeketek bir satın alja bagly bolmaly. Egerde bu satın alıcı maliýe kynçylygyny çekýän bolsa, onda ýagdaýlar has hem yaramazlaşýar. Mennäki maglumatlara görä, Türkmenistanyň guruluşyklaryň aglaby bölegini Hytaý kompaniýalary amala asyrýarlar. Bu ýurdun ykdysadyýatynyň mundan beýlek hem gowşajakdygynyň bir alamatdyr. Jemläp aýtsak, Türkmenistanyň bu başa barmadyk ykdysady modeli eýýänden häkimiýet başyndaky rejimi çaýkanlardy. Men Türkmenistanlaryň Berdimuhammedowyň ýurdu dolanýarşyndan nägiledigini eşitýärin. Onu Niýazowyň kyýaly awra ýok. Ýurdun esli bölegi juda ejir çekip ýaşaýar. Lewapdaky işleriň protesti muňa gowmasal. Bu Türkmenistanyň ýagdaýlaryň ýitileşip başlanýagyna bir duýduruşdyr. There's something is profoundly wrong within Turkmenistan at the moment, and it also to do with China's slowdown. I just wanted to add one thing to what Luca was saying too, is not only is China becoming rapidly. Men Lucanyň aýdanlaryny hem käbir zatlary goşmakçy. Lucanyň belleşi ýaly Türkmenistanyň Hytaýa garaşlylygy barha artýar. Emma meseleniň başga bir tarapam bar. Hytaýyň Türkmenistany üçin anyk näçe töleýän baradaky maglumat äşkär edilenok. Emma käbir çaklamalara görä, her 1000 kubometr Türkmen gazy üçin Pekin $195-200 aralygynda töle geçirýär. Neftiň bahasynyň arzanlamagy bilen gazyň narhlary hem peselýär. Türkmenistanyň ýeketek gaz importýory Hytaý bir gün Aşgabada ýüzlenip, men mundan beýlek bu narhdan gazyň satyn almakçy däl, bahasyny kemelt diýip biler. Şeýle bolanda Türkmenistan hasam kyn ýagdaýa düşýär. Bilşiňiz ýaly, häzir Hytaýa aktarlayan Türkmen gazy üçin Aşgabada hiç ýyly töle edilmeýär. Eýse aktarlayan gazyň hasabyna Pekiniň ýurda ýatyran sermaýasynyň çeken turbolarynyň öwedi dolanýar.
Because, of course, they're still paying back loans for pipeline construction and all that stuff, which Luca mentioned. Exactly. So they are not reaping any benefits at the moment. Aşgabat kadar hiç hili kazanç eden ok. Ardanladılan wakanın netijesinde Türkmenistan'ın adından girde jalp bilmek möhlet hem iki seçemesi ulayar. Gara Sevtin yurtlarının alıp barayan yalnız siyasati, şol yurtların iqtisadiyetlerinin hem çökmegine sebep boldy. Men goğun çökkün biri olup eşitilmek islemesem de men bu ýagdaýlaryň oňyn tarapy özgörjekdigini aýdyp biljekler. I mean, again, I don't want to sound terribly pessimistic, but I can't see any good way out of this. Doktorluğa pikirleriniz için sağ bolun. Ise häzirki dören ýagdaýlarda Merkezi Aziýa tizden tiz nähili çare görmeli? I'll be very quick. I think that the oil export, the energy... Menin pikirimçe enerji terişlerini eksport eden döwletler gysgaly ýagdaýda öz iqtisadiyetlerini diversifikasiýa edip başlamaly. Aşgabat enerji resurslaryna dayanmayan iqtisady modeli gurmaga finanşmaly. Aslana hem şu urda hereket etmeli. Kazakstanyň degişlilikde has uly ýurt bolanyny üçin bu prosesin has uzak wagta çekmegi mümkin. Emma muňa näçe ýer girişilse şonça da gowy bolar. The quicker they get out of dependency on resources, the better it is for them. I'm going to second that too. That I think that you hate to say this is going to. Bu yurtlara eýem en çemellerden näre iqtisadiýetleriň diversifikasiýalaşdyrylmalydygy aýdylyp gelinýär. Belki de häzirki dören ýagdaýlaryň netijesinde olar bu urda haçynlaka hereket edip başlarlar. Olar gaty uzak wagtla bu eşiretde heziletdiler. Bu yurtlar energiýa resurslarynyň bahalarynyň şol durman ýokarlanjakdygyny çakladylar. Bir näçe wagt mundan öň käbir yurtlar neftin mahasynyň $200 yetjekdigini çaklany bolsalar, käbirler onuň $20 çenine pese düşjekdigini öňe sürdiler. Men pikirimçe, gürüňmi edýän ýurtlarymyz häzirki ýagdaýlardan gowy netijeleri, sapaklar çykaryp bilerdiler. Bu ýurtlar energiýa resurslarynyň eksportyna garaşly bolmaz ýaly eýem öz iqtisadiýetlerini özgörtmäge girişip bilerdiler. So that they're not so dependent on these energy exports for their revenue. Also because, just to finish up what Bruce was saying, also because... Menin ýene de bir zady goşasym gelýär. Bir ýus dogry belläp geçdi. 90-njy ýyllarda bu ýagdaý Sowetlerin alyran mirasy hökmüne häsiýetlendirildi. Emma energiýa serişdeleriniň bahalarynyň ýokarlanmagy bilen hiç kim bu arada alada etmändi. Ýöne häzirki dören ýagdaýlar üçin Merkezi Aziýa döwletleriniň hut öz rejimleri jogapkärdir. Bu rejimleriň alyp barýan siýasatynyň netijesidir. And that's something which is troublesome in the relationship between polity and regime. Paulo? I agree with you guys, but I think that putting Men söhbetdeşlerimiz bilen ılalaşýaryn. Her niçikde bolsa meniň pikirimçe milli pul birligi devalwasiýa edip ýylady kyn güne salmak ýalňyş bir ädim boldy. Iqtisadiýetdäki düýpli kemçilikleri diňe bir milli pul birligi devalwasiýa edip ýa-da adamlaryň aýlyklaryny peseldip çözüp bolmaýar. Emma ýalňyş bir ädim ädildi. Munyň hem elbetde öz netijeleri bolar. Bu meniň öz şahsy pikirim. Reversible in the short and medium term. It certainly undercuts their credibility, considering how many officials have said again and again no. Hawa, bu ýagdaýlar resmiýlere bolan anam hem gaçyrýar. Olar nowatdaky devalwasiýa bolmaz diýip wada barnam beripdiler. Again and again, no second devaluation. Exactly. Hormatly mehmanlar, Glasgow Üniversitetiniň Merkezi Aziýa boýunça bölüminiň ýolbaşçysy Dr. Luca Encesci, The Convoy neşriniň redaktorynyň ormasy Paulo Cerbello, Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Merkezi Aziýa boýunça habarlar çepedýän blogy Kışlak awazynyň redaktory Bruce Panier gepleşigimize gatnaşyp beren maglumatlaryňyz üçin minnetdar. Hormatly dinleýijiler, gepleşigimizi dinläniňiz üçin size hem minnetdar. Şonlukda men Muhammed Tahir siz bilen şu ýerde hoşlaşýaryn ýene efir tolkularyny duşýança hoş sag bolun.